خيالي غلطان عنق خيال لخيذل بردهم de geçmişe eyleyen gedim Büdrösüngdü diyolla kalmağın hayran Çoluşundurun men yanından varya Ertekdäki dey Düýüşdäki kebi Meniň hyýalymda duşýas ikimi Gen alma Ýokda da gıýylsam çennan Ol men gamgyssamdyr Ey hüýri jenan Gaýypdan bir owaz gelse kulagyma diýgin Şundan örtünüp ýör olaglar Eginime baş koyup oýunjamalarym Sana sözlemeden oýunjalmaýarym Aslanna aýryldym diýim elem dälle Maşuňa gowşup bilseň hyýalla Atamra doňa bir seret. Meniň kakama ketler satyn alyp berdiýje, onu bilejen antsa. Şirin, bärinim oray. Aynim. Bir de birinci sınıfın okuy hesapları gerek bol badırlar. Bizde şo var da. Aýdy berin näme gerek? Aýdy berjigin näme gerek? Kaka. Ha. Şol gyzyl sumkany alyp beräýik. Näme ho pelwan? Sen gyýrmy? Gyzyl sumkan gyýlar götürýär. Ece, maňa şol sumkany alyp beräýik. Näme senkimi? Alın. Yürün çağalar, geliverin. Geliverin. Benim eşlerine birinci gerek de. Oturun. Hani gel? Geçey. Otur. Gel gıydım. Gel senin. Gel. Vay görme ne? Uy, sen ne mi? Geçe. Gel gıydım. Hani koçuyu suyuş yok mu?
Birinci sınıfa tüwelimi bu ýyl çakymyzdan has köp okuwçy geldi. Häzir ýene bir sınıfa toň açar. Bolýarmy? Bar gyýdym ýyza geçip otur. Tiş. Başaya tapmadık ya lan. Be. Çağalar. Häzir sınıf jurnalymyzyň tertibi boýunça tanışyp başlalyň. Kimin adyn familiýasyny okasam, şol hökman meni özüm tanışdyrmaly. Düşnüklümi? İlki bilen men özüm tanış edeyim. Men Gulleva Jahan Muradowna. Aşir we Gülcan. Men. Tanış bolun Aşir we Gülcan. Aşirif Derya. Aşirif Derya. Näme çağılar? İçiňizde öz adyny bilmeýäňizden mami? Sen olayma. Men. Derya, näme gulagyň agyrmy? Ol gepler bilen ak. Aşirif Derya. Siz Aşir we Gülcan bilen doganmy? Bir hil bir-biriňize meňdeýäňizem. Ya ekizmi? Yok. Biz doğanam değil ikizim. Çağalar, bizim şunky täze temamyz bir goşmak bir deňdir iki. Ýagny ýazgyny düzmek, okamak we ýazmak. Gelingini çağalar, biz bir goşmak bir deňdir iki diýen ýazgyny okap depterimize ýazalyň. Çağalar, bir almaň üstüne ýene bir almany goşsaň, iki alma bolýar. Ýa-da elinizde bir galam bar bolsa, ýene bir galam goşsaň, iki galam bolýar. Çağalar, biz ikini almak üçin gaýta bilýär. Goşmak birligini alyp ýazýar. Onda bir goşmak bir deňdir iki diýen ýazgyda biz goşmak birligini ýazyp, iki tany goşuljagyny jemini alyp. Çağalar, elimizde 10 san baýdaçylar bar. 10 san baýdaçylar neçe günçe ýeter? Elbetde 10 san okuwçy hepsine bir baýdaç berse, onu 10 okuwçy hepsine bir baýdaç bolýar. Her partada iki okuwçy oturýar. Gelingini sanlary tagta ýazalyň. ax kvadrat goşmak bx goşmak c deňdir 0. Buňa kvadrat uçagda diýilýär. Bu ýerde a, b, c hemişelik sanlar. Eger c 0 deň bolsa, onda ax kvadrat goşmak bx deňdir 0 bolar. A, b, c erkin sanlar. Öňgülşimiz ýani x kvadrat x bu ýerde kvadrat uçagdan näbelli bolup durýar. Biz şol näbelliğini tapmak üçin ilki kvadrat uçagdan iskirmantyny tapýar. İskirman deňdir kvadrat aýyrmak 4 ac. A deňdir
Hoşdurqum bilen özgür. Bir dil oyuğu yerleşmedi kelleme. Kalba yerleşmedi. Yar gelýäli. Aylanlarıp goýurdy bir tüweley. Eýmenlerip goýurdy partowley. Sevgi çağa bijesel. Düşünýärin birçe. Ýöne menne çäre barmy? Tütäp ýörün dirije. Eger söýüşipdir diýseler, dökre tahir gunnugda onan ýaryn. Halis Allah ahmalar howmunnugda. Aşkyň belli mewsimi ýok. Meşgüler unuturdum. Bir bakışta görejimde çakıp giden yıllarım. Okudan soň gaýtyp barýas. O tarapda oglan kız. Orta arada sen sultansın. Gelýän, gülýän bagtyýar. Aňlamazdan näme degen içtim aşkın şerabın. Yer sermennim, yeter yeri, dil açmadım şelayın. Kıyıların gözü kelpengde, eveteyin tapmadım. Tapmadım in berkisi, varsa kısınakmağım. Bara bilmedim alnına, ne sen olsun serhedim. Cübeyimde tüydülüp gitti, sana yazan her kadın. İyiler var dinli, soğuk soğuli ter ölöngli, iyili göklen adı mengli, nerli dillardan ayrıldım. Mahtum bulu aşık mehsan, bağladım şanına dehsan, bilbillerdi bağı olsan, ol sevir yardan ayrıldı. Oğlanlıktan uzun sevgiye ulaştım. Hiç tükenmedi. Uzun kaygıya ulaştım. Okuçular, Mahtumul Pırağın şu ışkı şıvırını inni kitapağa çendi yastan öğrenip gelmedi. Kuyum sen. Ertifti akşama sermeyim. Ben sensiz yekum yaşama sevgim. Ramolle. Dostcan, men Gülcan şeyle görýänler. Öne içmay daýma, bolýam. Ey görýän dostuma açtım sarımı. Olam qyşartmancık ýeki gylny. Günü birin aýdyp durulejeme.
بقول لي ما شيء تذكر كذا أثنى ما بيجان مول مغيد شالته Benim şeylettim de. بقول يا أنا ساقول غيدلر Sağ ol Gülcan. تلا إيرتو يشتري بيتيت زوازر بارغن Gulcan! Gulcan! Ne ameller ya? Görüyor sana ne ameller? Bu ne ana? Xat. Xat yazışar yala. Näme biz onu noktamıca sırda yaşayapmy? Näme diýjek bolsaň aýdyber. Dymyan. Ýakka ýygyralygym. Teýberen ýyhtiyar. Gän zatlar aýdasym gelýär, kalbym doly aýdymdan. Diýen. Şeýdip dil bersiz gal berýän aýdymsa. Oho. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Gelin. happy birthday. Vay, kepderi. Telefon. Geçin sen. Geliyorum. İyin için şahatlanın bağlara. Grup tiradaki tane içecek tantımı tayarlar. Geçer mi kak? Ay oğlan, nämçine turdun? Häzir bir muqaraş. Aqtan, qıylar oğlanlar tanta çağırlar. Derya, sen koltan sedyan. Dünya yazmana, dünyam sazmana. Vay mı ne? Ay oğlan, sen öz adamlar bilýänmi? Kim sen?
Yok, şu an adımım yattan çıkar. Dünyam tazmana neçede bitindi gülüm şonça armana. Ağacıqdan ammi. Hədir. Gelin. İyi verin. Ayoğlan, yok bol men gülüm bilen nämişsin? Ayoğlan, yok bol. Getir ver. Bagunun kutlu. Getir ver. Ayoğlan, getir. Gülüm getir. Ayoğlan, getir. Değme kıyılara, can gülü. Ayoğlan, büyütme ayoğlan. Pırlan verecek mi? Hani pırlan? Yine örgedek. Yine vırca gerek. Derya. Şu baht kuşundan kanmadın mı? Sen kalkan çağırıyor oğlum. Eğer var ya nece? Hay berekellah. Näme kaka? Ha, gel. Derya oğlum. Men işim har bolduk. Sen muňa düşünýändin. Meni ýakynly Hadarın kenaryna esen ul etrawyna geçirýärler. Biz göçmeli boljak oğlum. Hey Gülcan görmenim yaşapam. Oğlum çok iyiydi. Yönü taşından sinlap görsem kayılım.
إن معه ونما الله تعالى كبكر يا مكا. Indi üçüncü ýagdaý. Eger diskriminat deňdir nol bolsa, şu görýän kvadrat uçagdamyň bir kökü bar. Indi kvadrat deňlemäniň köküni tapmaň formasyny ýazýar. Kvadrat deňlemäniň kökü bar. Okuçular temalyň dowamyny indi kitapakda geçer. Jubala, niemol sana. He, niemol. Ay sana niemol. Min heller. Asher. Asher, trower.
Başır, oğlum, gel çaptıra. Ne mollay? Hanım. Oy. Belli değil. Tey adam oğlu anmaya. Näme diýilip ýallanmaya. Maňa ýazylypdyr aýralyk berdi. Hudaý şol kysmat saýlaýyp berdi. On bilen ağa bulan göçýän. Geleninize sağ olun. Agumcan. Gülcan dayılarını toyuldu. Bizim göçýänimiz şunu istik. Sen hiç kim aydın oğma. Vay. Neceysler? Gelayipdir da, keptircin. Görsene. Derya gitmeli oğlum. Hoşlaş da otlamalı. Sağ ol. Aman olsun. Gödelcan. Sağ ol. Sağ ol. Hoş geldin. Hoş. Sağ ol. Sağ ol. Sağ aman. Var durun. Yok var. Kolya. Aman var. Sağ ol. Kolya. Sağ ol. Sağ ol. Tanıyorum. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Böyle sağ ol. Böyle sağ ol. Men oğlum.
Qaraca oğlan 1606-njy ýylda eneden dogulýar. 1606-njy ýylda eneden dogulýar. 1679-njy ýylda bolsa aradan çykýar. Okuwçylar, geçen tapakda Qaraca oğlanyň sözüni alýar. Şugun bolsa biziň ýyllere diýen goşgusyny öwrenler. Galykda diýeli köňül isteýip ýurdy, gellidi gideli biziň ýyllere. Gözüm ýaşy yer ýüzüni böredi, fil oldy gideli biziň ýyllere. Eliniz ýokaryk, aşak, ýene täzeden eliniz ýokaryk, dogry. Aylan berin. 1, 2, 3, 4. Berekella. 1, 2, 3, 4. Ertir hemmäňize sagat 4'ü garaşýan, gijagy almaň, gaýdy beriň, sag bolun. Gülcan, senin şu ol oturşuň maňa bir näme ýatlady ýa? Kimi? Sen bayramaly toýa gideninde biz Derýany uratmaga bardyk. Yaransaň? Derýada göçüp gidenlerine edilseň bolşuň ýaly boyun sallapdy. Hiç biriňiz oň salgysyny almadyňyzmy? Sen ol etraf diýen näşdip barlyk. Bar eşden urun şol. Salam Gülcan. Men seni gowurýanymy bir mektepde, bir sınıfda 7 ýyl okap, şu ýogralygymdan ýaňa sana ýüregimi açyp bilmedim. Basym biz Hazaryň kenaryna göçüp gidýäs. Bilip goý. Men nirede ýaşadymam, seni hiç açan ýatdan çykarmar. Hayal yoldan nanok, hayalla hidir. Hayalla var yarım qaşına senin. Ken Marian, şol juwan ýaşyna senin. İlleri ayağın sarılmak, gözlerdik özümüzden. Aydıp bilmeyen sözümüz, ağırdık gözümüzden. Sen onunla, ben onunla düşsek de cıda.
yüreklerime de bar etti Huda. Maňa il meniyle düşünmeýär. Düşünmeýär käteler iň golayym. Menäzen senim men barcan tenin men ödüm oy nirägdi Eflatun aşkı şeyle derdevi hiyalıma girip eyleyen deli Aşır. Bizim bu yere göçüp gelenmeli eýen bir ýyla olay wagt boldy. Derýa janym bolsa, hiç zat bile işi yok. Şol kepderleri, kompýuteri. Hazarın kenarından aýryp bolanok. Mine gorkýanam. Çağılıktan taylanyan nöwürde bu wagt. Gatı gayrımda adam deyip bolanak bulara bir yaşta. Düdölşör. Bolyamin gittim. Ödüm uğurlaşör. Koyun sevgim bilen yaşayanınga mudam şonun bilen ederin madar Huda eyleme var şondan mırçıda Gülüme kadamdı. Bilmen be onu. Yüreğimde tiken mal dövül. Kim bet bağıt. Seni söyüp görmedim. Arma. Menem bar görmedim. Söylüp. Murat. Hiç kime ayıpman yören. Bir sırrım var. Şonu aydayın dost. Men okan mektebimde Gülcan niyen bile okan kıydım var. Şu bukcani şoňa gowşuryp bilmezmi? Haýyş edýän. Gaýrat et.
Gıylar, 9. sınıfta Gülcan ilyan gıyz bolmaly, şonu çağırıp bereň-de. Wagt tegelip 3 ay geçýär. Düşünmedim ben. Sen Gülcanyň halayan oglanyň mektebine geçdi. Söýüşipdirler. Şo gyzyň okuyan sınıfına bardym dost. Jogorulary bilen sorajaga bolşy alýadýan. Şu sınıfda Güljan atly gyz bolmaly. Şonu çağırıp bereň-de. Wah, tegelek 3 ay mundan öň sen Güljanyň bir oglan bilen söýüşip, şoň okuyan mektebine geçdi. Bahri Hazar, sen benim dälsin. Sen benim däl kömlümsen. Sen benim aşkımsın. Hey, bir dengine kaçtı. Neydi?
Derya. Derya, oyansana. Oy. Allahcan, gözünü açtı. Bala. Men Lukman çağıray. Görýän seni. Gözüm yumsam açanda. Diýmek bizi aýra salmaz. Maşallah. Göz yumulsa, kol ayağım soğuşa. Turman, cimanına kılacak tomoşa. Ölümden karağı yoktur söyyene. Erteşan gideli bolarmy? Bu näme agy? Bola boljan gitdim. Bolar bolsa. Güljan, sen haýty ýoldan öňüňde gaýtýan weljek bolup, ähli ýoly sakçy bolummy gaý? Men teň bilen gurrunjugumma. Öňde de bir hem daimlara gideyin, hem atyma baş öwredeyin diýenmiş. Ýör maşinem ýöl. Men teň öňüňde gideyin. Hemen ýüregimde köý. Hani ýör. Ýör. Hani men. Güljan, bu näme ýeren tawçylarymyz ýöne ýyzyna gaýtaryp durdyňyz? Sapar, menen tak SMP-semken universitede oturup, aspirantura, soňra doktorantura. Hay, dura orda galwat. Doktoranturadan doňan bir zat tapardyň sen. Men doktoranturan gotormagyň çenli garaşmalym bolsa, garaşar. Maňa sen bolýan gerek. Sakla iştaýda. Sağ ol. Bolýa. Ayrılık baky. Maňa ýazylypdyr, ayrılık derdi. Hudaý şol kysmaty saýlaýyp berdi. Gaýlym, neýläýin, gaýry akbaly. Usal, wagtlaýyn, ayrılık baky. Bargyna, mennemi? Senne bargyna? Başga söýgüsine Qoşun barmyne?
Haqqaşıklara bak. Neyledi baryan. Bizne bırağını. Eyledi giriyan. Takbir qalırmadı eyle saylayıp. Söğüymeden miras etti ayrılık. Göze yaşı miras etti ayrılık. Taşladılar yerimizi burada. A biz ayrılıkta yettik burada. Sen onna, men onna düştük düzüda. Yüreklerimizi baretti Huda. Baretti Huda. Toy tutully kalbıma törünne. Senin bilen döwran sürüp ýörün men. Hikir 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 dep qıylar güler jıkırdap örüm örüm taşları qıyma qara qaşları hikir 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 dep Gülcan, bir yerde mi miydim? Ecem o seret qowmy. Şumu gıydım Aşgabat'ın täze fabriginin önümi. Tuweleme. Inni Dubay'dan getirçeğim molmollar. Owadan mece? Gatı owadan gıydım. Boy nähil uzynelmi? Inni sana köýüne uzynlyk etmedi gıydım. Boyun alypsyň tuweleme. Derek ýaly. Uy, ýadym gursun. Sapar sen sorap 2 sapar jaň etdi. Jaň et. Habar algy goýda. Allah näme ýigit menikli. Özüm goýmaş galatan. Başga näme gerek sana? Ece, şu gurruňy wagt taparslar. Qaqym gawyny ýetiripdir. Gawyny ýesmeli. Ýür bilejeýeli. Oturmun gıydım. Gel qaqa. Avva. Kurtişin bellettin ondan. Owa qaqa, destanlarda qyýy ýerleriň keşipleri. Oňa tema, he? Tema ajaýyp. Hani sen maňa aýt. Näme üçin destanlarda magşuklaryň ady aşyk ýetlenkiden öň gelýär? Mysal üçin Zühre Tahir, Leyli Mecnun, Gülbülbül. Qaqa, sen öýde de egzamin alman goýuň okla. Destançylaryň däbi şeýledir-de. Ýok gydym. Sebäbi destanlardaky magşuklar aşyk ýetlere garanda has erjel hereket edýärler. Aha, mysal üçin Mecnun aşağı düşüp dälräp söýleşikler. A Leyli bolsa oňa oşuk bol. Ne onlar başdan geçirýär? Dogry qaqa. Yer bolýar edimi işle. Men sana päsgel bermäýin.
görünen okşuwa. Yalancı, qumluqlyk ähli zatymı. Bu dünýäde seni ýylap ýörşümi? Meger arşyň çykanlaryň gerşine. Bağışlan jurnalyň täze tanymy. Owa. Jurnalyň her tanyna çağırıp tanışmaň paýamet çap edilýär. Bir ýaşyrykmy? Meni mi paýaman okuyan? O biziň klassdaşymy? Vay. Tideme tanışýyz. Bir ýalar göçüp gidenlerine siz biziň suratlamy darpdyňyz he? Vay tanaýdym. Ondan näri 7-8 ýyl geçäýipdir. Owa. Derya bilen çağırıp da dostluk. Ol bir gaýy söýüpdir. Olam 9-njy sınıfy tamamlap başga ýerine gaçyp gidäýipdir. Şu paýamaň baş şahrymanam şo Güljan bolmaly. Yok, siziň aýdýanyňyz näme? Towy sapralla. Güljanyň durmuşa çykanna bir aýam bolanoga. Sen ol gaçyp gidipdir diýäniň başga bolja. Hay. Yeteworiň haw, yeteworiň. Aglatma woriň Güljan san. Haw. Ey, Akmurat. Yak bollum laho. Men günämi geçdi oğan. Men gawakat ýalňyşlyk eden ekenim. Güljan saňa kän garaşypdyr. Koýýar ilk söýügi. Mum sebäb var. Bizim uçuradık yar, şoňa sebäb var. Wa hafratda gallyk kysmata boyun. Gülüňi tirmäge asmaty boğun. Yetmedi doğum. Men seni ayıdım bilmedim gora. Kukurugum bermedim, durmadım zoma. Kaptalımda yaplanmadım kaplan dey. Neçün kırtınmasın. Jogam tapman hey. Kapıştırmaladım yedi ıklayımı. Dövmelidim. Ne de uçalla aklımı. Cennanlar sen yara. Oğuşan deyin men. Samra yarın. Serhoş ışığın meyinden. Soňlaram gara ýeriň teýinden geler durar
eşdersiň sesim ol. Mazarma. Gülüwe görse, sensiň şol. Gülcancan. Gülüwe görse, sensiň şol. Gülüm. Täzeden barqurur her bahar her yaz. Bilbilim üstünde ururun pervaz. Ezillen gelýär ol ebede barýar. Baydak kimin pasratasyny ýeňsin ol. Mazarma gülüwe görse, sensiň şol. Çay demledim telekeçi. Sen kılgınacak çay govar yana. Yürü çeli. Gülcan. Biz mektepde koya kağım. Sen deryanı halayanı bilýärdim. Allah Taala sen maňa ýazan ekeni. Arada tek can açamda şu papkany gördüm. Deryaçyn şahir. Dinle. Yıldızlaryň saňa gelýär bakasy. Seniň bilen artýar dünýäň bakasy. Goý diýsinler. Gözel ýokdur bir kemsiz. Sen var. Sen şol. Dorkun bilen bir geňsi. Gülcan. Gel neşriyat bilen gurlaşyp derýäň goşgulan kitap çykardaly. Hudaýa şükür. Elimiz uzadan ýerimiz ýetdi. Neşriyatdan öňürtü. Derýäň öz razylygyny almaly. Men bu işi sana tapşyrýan. Sen on gözle, tap, gurlaş. Ýörenni, çaý tawatman lal bolsa. Murat, kekliň sanawyny şuny utarjak bol. Erti maňa faksda habar berersin. Vilayet merkezine şonam sorarlar. Arkayn bol erti inşallah utarır sanawy. Geri aşırız. Stilgir amanım sizi verdiler.
May ayının 20'sine saat 18'de Türkmenbaş şäheriniň mehmanhanasyna garaşy Güljan. Maňa sen şu dünýäde barlam bolýar.